Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 15 apreli hepdäniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanallaryna. Şu günki biziň gepleşigimiziň temasy hakyky watançynyň gahrymanlygy. Geliň şu barada gürleş gepleşeliň. Ine men mysal hökmünde bir size mesele mysal hökmünde bir gahrymançylyk görkezeýin. Şu meseläni şu şul ýagny gahrymançylygy biz analiz edip geçeliň. Ine rus basybalyjylary Ukrainanyň ýaragsyz söweş esgerini Ukraina şöhrat diýen sözi üçin atdylar. Ukraina şöhrat diýen diýenden soň atylan ukrain esgeri Aleksandr Matsiýewskiý özi Moldawadan. Moldawiýa şäherin ýaňky Moldawiýa döwletinde ýaşap önüp ösen oglan Ukraina soňky on ýyl on ýylyň içinde gelip maşgalasy bilen ýaşap şo ýerde erkin ýaşan adam urşa gidip ýaňky wepat bolýar. Aleksandr Ukrainanyň harby güýçleriniň demirgazyk sebitleriniň goranyş bölüminde gulluk etdi. Ol Çernigow sebitiniň territorial goragynyň 119-njy aýry brigadasynyň söweşçisidi. Aleksandr Matsiýewska rus basybalyjylary tarapyndan öndürilenden soň, Ukrainanyň Gahryman ady berildi. Geliň men size käbir wideolary görkezeyim şu tema boýunça, onsoň biz gepleşigimizi dowam ederis. Bir minut bagyşlaň ses ýok ýa men muny düzedem bir minut. Героям слава! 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 Герою слава! Героям слава! Україні слава! Я открыла телефон, Facebook, в Фейсбуке и смотрю, Саша, вот, вот этот, вот этот кат самый ужасный, вот этот расстрел. И я, я, я смотрю и понимаю, как бы это мой сын. И я закричала, Саша! Это был шок. Саша! Опять я смотрю на это, я смотрю опять, всматриваюсь. Саша! Я смотрю, это Саша, это мой Саша. Наш папа. У него была истерика. Это наш папа. Бабушка, это папа. Мама, это папа. Он звонил на второй день со мной. Это наш папа, это наш папа. Я его узнал, как он курит, как он стоит, как он... Это, на... это, была, это была страшная истерика, это был, это был крик души, это, был, это плакал, сильно плакал, просто плакал, рыдал в трубку. Героям слава! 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 Герою слава! Героям слава! Україні слава! Hormatly watandaşlar, ine men size birnäçe kadrlary görkezdim TikTokdan. Ine şu ýerde iki waka bolup geçdi. Men şul iki wakanam size düşündirjek bolýan. Birinjisi, Ukrainada basybalyjylar tarapyndan ýesir alnan ukrain esgeri howpuň astynda bolsa-da, öz soňky sözüni namartlaman Ukraina şöhrat diýip, ýaňky gorkman öz basybalyjylaryna ýüzlerine seredip wepat boldy. Ine hakyky watançylyk. Watany basyp alan basybalyjylara garşy mertlerçe göreşip, ýesir düşse-de Ukraina şöhrat diýip öldi. Özüňiz pikir ediň, watanymyza biri çozaýsa, eger bizem şular ýaly ýagdaýda bolaýsak, biz Türkmenistana şöhrat diýip ölüp bilerismi, ölüp bilmerismi? Beriň şo soragy özüňize. Men her gün şo soragy özüme sorag hökmünde berýän. Ikinji waka, ikinji bolup geçen waka şu ýaňky wideolarda gören bolsaňyz, ol ukrain halkyna basybalyjylar gelende ukrain halkynyň agzybirligini we ukrain halkynyň öz gahrymanlaryna uly hormat goýup sylaýşyny görkezýär. Hormatly watandaşlar, ine şul bir halk ukrain halky göreşip ýör öz Watany üçin, öz territoriýasy üçin, öz azatlygy üçin. Ine şu ýaly gahrymançylyklar içinde geçip dur, şol söweşiň içinde. Bizem şulardan mysal almaly. Sebäbi biziň halkymyz häzir gaty kyn ýagdaýda, gaty betbagtçylykda. Ine men size bir başga zady düşündirjek bolýan hormatly watandaşlar. Eger-de biz Türkmenistanyň taryhyny alyp görsek, bizde-de köp gahrymanlar boldy. Bizem olary hormat goýup sylaýardyk. Ýöne gynansagam soňky 32 ýylda bizde diňe iki sany gahryman emele geldi. Birinjisi, halky aldap, kezzapçylyk edip halkyň pullaryny ogurlany üçin özüne bäş gezek gahryman medaly beren Türkmenbaşy kliçkaly Gorkak Nyýazow. Ikinjisi, olam halkyň hakyny iýip, halkyň pullaryny ogurlany üçin özüne iki gezek gahryman medalyny berip, özüne Arkadag kliçkasyny goýan kezzap, öz tohumynyň Arkadagy gorkak Gurbanguly Berdimuhamedow. Meniň size bir soragym bar, hormatly watandaşlar. Eger-de bizde prezident saýlawlary ýok bolsa, eger-de bizde mejlis saýlawlary ýok bolsa, eger-de welaýatlardaky häkimleri prezident saýlasa, eger-de hemme saýlanýan adamlar diňe ikisi kelleli prezidentiň spisogy boýunça saýlansa, halkyň hiç zady saýlamana haky bolmasa, Eger-de öz tohumynyň milli lideri, öz tohumynyň arkadagy bizden soraman, biziň pullarymyza öz Arkadag şäherini gurýan bolsa, ol şäheriň binalaryna öz adyny, öz kakasynyň adyny, öz atasynyň adyny, öz atasynyň dwaýurny doganynyň adyny beren bolsa, her welaýatda öz tohumy üçin, pardon, öz itleri üçin, öz ýaňky atlar üçin köşkler gurýan bolsa, eger-de öz tohumynyň arkadagy öz ogluna prezidentlik wezipesini podarka berýän bolsa, onda diýmek Türkmenistan häkimiýetini iki gezek gahryman adyny alan gorkak kezzap arkadag basyp aldy. Onda diýmek konstitusiýamyzda berkidilen döwlet gurluş sistemasy diňe bir adam üçin işleýär. Onda diýmek döwlet bir adam üçin. Onuň adam iki gezek Türkmenistanyň gahrymany bolan gorkak kezzap Arkadag üçin. Ýada gysgaça sada dilde düşündirsem Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan topragynyň çäginde diňe Türkmenistanyň Türkmenistan atly Gurbangulynyň hususy döwledi bar. Eger-de meniň aýdan zatlarym Türkmenistanda bolup duran bolsa, onda bizem şol Gurbangulynyň hususy Türkmenistanynda haksyz raýatlar diýilýän adamlar. Siz nähili pikir edýäňiz? Ýazyň öz kommentariýalaryňyzda şu wideoň aşagynda. Hormatly watandaşlar, eger-de Türkmenistany basyp alan iki sany gorkak kezzap Olaryň birisi Türkmenbaşy kliçkaly, özüne bäş gezek gahryman adyny alan kezzap, beýlekisi bolsa Arkadag kliçkaly, öz tohumy, öz tohumynyň milli lideri, özüne iki gezek gahryman adyny alan bolsa, onda şular ýaly kezzaplar we gorkak adamlar gaň gahrymançylyk etmän, gahryman bolup ýurdumyzy bütin dünýäde masgara edýärlermi ýa-da ýok? Bize şular ýaly kezzaplyk edýän hiç wagt gahrymançylyk edip görmedik. Gorkak, falşiwi gahrymanlar gerekmi ýa gerekgämi? Ýazyň kommentariýada öz jogaplaryňyzy. Meniň pikirimçe, şul iki sany Türkmenbaşy we Arkadag kliçkaly kezzaplar Türkmenistany gahryman adynam zaýaladylar. Biz Biz hökman suratda iki kelleli prezidentler prezidentleri tussag etmeli. Ba bar özüne alan medallarynyň kararlaryny resmi taýdan ýatyrmaly. Hormatly watandaşlar, men şul wideony wideo gepleşigimde siziň size hakyky gahrymançylyk eden adamy we gahrymançylyk etmän ýalanlyk bilen Gahryman atlaryny alan ady adamlary görkezdim. Şonuň tapawudyny görkezdim. Ine şu ýerde biri gahrymançylyk edip, Ukraina şöhrat diýip öz janyny gurban edýär. Bu tarapda-da gorkup, kezzapçylyk edip, öz janyny gurban etmäge aňyrda dursun. Ýalan ýalan maglumatlar berip, adamlary aldap, özlerine birnäçe gezek gahryman atlar, gahryman medallar berip, kezzapçylyk edip ýören adamlary görkezdi. Ine, şunuň ikisiniň tapawudyny siz görüp dursuňyz. Bizde falşiwi gahrymanlar, falşiwi döwlet ýolbaşçysy, bizde falşiwi demokratiýa, bizde azatlyk ýok. Ine men şuny görkezjek boldum şu wideomda. Biziň kezapçylyk edip özlerine birnäçe gahryman medallary alýan parahorlary biz duruzmaly. Watandaşlar, soňky 32 ýylda Türkmenistan şeýle bir parahorluk döwlede öwrüldi welin, kezzaplyk, kezaplylyk, ýalakaçylyk döwletde höküm sürýär. Türkmenistan döwletimizi kezzap Gurbanguly şeýle bir derejä getirdi welin, kezzap bolsaň, halkyň hakyny iýýän bolsaň, halkyň pullaryny ogurlap, sen şo halkyň resmi taýdan gahrymany bolýan bolsaň, onda sen milli lider bolýan ekeniň. Ine şular ýaly döwlet gurdular. Biziň halkymyz üçin Türkmenistan döwletiniň azat bolmagy gaty wajyp. Biziň sabyrlygymyzdan peýdalanyp Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowlar iki sany kezzap daş töwereginde diňe özi ýaly kezzaplary, ýallaklary, parahorlary üýşürip Türkmenistanyň abraýyny abraýyny utanman bütin dünýäde dökýärler. Türkmenistan Gurbanguly kezzapdan dynmaly we öz garaşsyzlygyny almaly. Meniň Bir zada begen meniň bir begenýän zadym soňky iki ýarym ýylda bizde watançy, namysly, azatlygyny küýseýän we isleýän halk döräp başlady. Jemgyýetimiz ösüp başlady. Halkymyz köp zada düşünip başlady. Biz bir zady hiç haçanam unutmaly däl. Biziň arzuw edýän azat durmuşymyz, durmuşymyzyň gelmegi diňe bize bagly. We ony diňe biz gorap bileris. Prezidentem, hukuk goraýan guramalaram biziň azatlygymyzy goramazam, başarsa elimizdenem alar. Ine, hormatly watandaşlar, men size, ýagny şu gün Türkmenistan, Türkmenistanyň gahrymanlary we Ukrainanyň gahrymanlarynyň arasyndaky tapawudyny görkezdim. Geliň men size ýene bir gezek şu wideony görkezeýin. Şul gahryman oglan Aleksandr Matsiýewskiý Ukraina şöhrat diýip ýaragsyz, ýaňky ýesir alnyp ýaragsyz öz janyny basybalyjylara garşy seredip göni seredip öz janyny watan üçin gurban berdi. Ine bize şular ýaly oglanlar adamlar gerek. Ine şular ýaly adamlar bolanda Türkmenistan döwledini hiç kim ýeňilmez we türkmen halky diňe gowulyk bilen diňe gahrymanlyk bilen bütin dünýäde şoň ady ýaýrar. Serediň watandaşlar ýene bir gezek. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz çykyşymy gutarýan we indiki çykyşlara çenli size sag bol diýýän. Sag boluň.